Yurdumuzda ýylaçyxana şertlerine tergoýa önümleri ýetişdirmek işlerini döwrüň talabyna laýyk ýola goýup, ekologiýa taýdan arasynda goýa önümleri öndürmekligi aýratyn ünsürliýär. Bu ýurda alınıp barlayan işler oňy netijelerinden biri. Mara welaýatynyň Takarsaga etrabynyň çäginde ýerleşýän bu döwrewap ýylaçyxanada pomidoryň dürli görnüşleriniň şetilleri ösdürilip ýetişdirilýär. Bu hususy karhananyň ýylaçyxanasynyň tutýan meýdany 14,5 hektardan ibaretdir. Bu ýerde toprakly şertlerde ýetişdirilýän ekiniň her bir düýbüne göwnüjay ýydyk ýola goýulýar. Häzirki günlerde Mähriban Owam hususy karhanasynyň ýylaçyxanasynda ýetişdirilen pomidor şetilleriniň hersinden 17-18 kilogram hasyl almak gödeginde tutulýar. Döwrewap ýylaçyxanada bir ýylda her hektardan ortaça 260-270 tonna hasyl ýygnalýar. Ýylaçyxana toplumy tuturçlygyny ýokary hilli tehnologiýalar bilen üpçün edilendir. Ýylaçyxanadaky pomidorlar damjalaýyn usulla sugurlyp, içiniň çygylyk derejesi, howa alys salşygy awtomatik ulgama arkaly dolandyrylýar. Ýylaçyxanada her ýylyň awgust aýynyň ahyryna pomidor şetilleri oturdulyp, noýabr aýynyň başynda bolsa pomidor hasyly ýygnalyp başlanýar. Ýörüýte göýük önümleri ýerleşdirmek üçin Mähriban Owam hususy karhanasynda ýelim gaplarym öndürilip taýýarlanylýar. Döwrewap tehnologiýalary bilen üpçün edilen bu ýylaçyxanada ýüze goly adam zähmet çekýär. Hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman terdanymyzyň ýurdumyzyň ilatyny göýük önümleri bilen ýeterlik üpçün etmek barada edýän aladalaryna munasyp iş bilen jogap berýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Mähriban Owam hususy karhanasynyň bu döwrewap ýylaçyxanasynyň işçileri pähim paýkas umany magtumul Pragy ýylynda da pomidoryň bol hasylyny ýetişdirdiler. Hususiýetçileriň tagallaty bilen ýylaçyxana şertlerine ýetişdirilýän ekologiýa taýdan arasynda pomidor hasyllary ýurdumyzyň içerki bazarlaryna we belli bir bölegi bolsa daşary ýurt bazarlaryna iýerilýär. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň hususy ulgamynyň ornuny ýokarlandyrmak barada edýän aladalary bu hususy karhananyň işçilerini çäksiz begen sen buýsanç duýgusyny döredip, olary täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Ýylaçyxanaň işçiler hünärmenleri ýurdumyzda bazar bolçulugyny döretmäge özleriniň sallaryny goşantlaryny goşýan işçiler telekeçileri işlemäge giň şertleri döredip berýän gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman terdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.